Hemmege salam aleýkum Daşoguz Radnoý Gorod kanalyna hoş geldiňizler hämişekidim men Atabek nol üçin etjek men bugün köp adam soragan boldy instagramdan bu ýandan soragan adam köp boldy marafona nişedip gatnaşyp bolady şu zatny bugün birgelikde sizlere düşündirip ötjek men nişedip kaýt etmeli nişedip ýazylmaly nişedip munamaly nişedip munamaly hemmesini sizlere görkezip düşündirjek men Goldan gelgençe. Kanunda ekrana öteli. Ine şu ýerde Google-a gelemiz. Spor İstanbul diýip ýazamyz. Spor Spor İstanbul ine çykdy. E, açyklamada linkini goýup ötemen. E, şu ýerden dogry kirip ansete beresizler. Arkaýyn registrasiýa bolaberesiz. Ine şu ýerde Spor İstanbul ana sayfasy ine. Şuňa giresizler. Ine çykady ine. İstanbul'u koşuyorum Üsküdar etapy 15 Mayıs'ta ine. Ine bir ýerde ine kaýt ol anzaty bar ine. Şuňa basaslar. Şuňa basgandan keyin şunun zatlar çykady ine. Neçe metr, neçe kilometr, haçan zatlar, şu zatlar çykady. Bu zatlar çykandan keyin kaýt ol, kaýt ola basamyz. Onsoň işinden zatlar çykady ine. Çykandan keyin ine şu ýerde bir sürü ýaryşlar, marafonlar, her hili zatlar bar. Her hasyna gatnaşyp bilesiz istegeniňize. A men bolsa İstanbul'a koşuyorum. Üsküdar Kolorun 15 Mayıs 2022. Işiňe gatnaşdym men ine. Ine şu ýerde ine kayıt tarihleri ýazylar ine. 28.03 2022 12.05 2022'ye çenli iň soňky taryhy. Bir ýerde kaýt olny basasan. Sizlerde dogry kaýt anzatyna alyp barmagy mümkin. Ne üçin dese men kaýt boldum. Şunuň üçin ýenem şöre ekgep turtdy. Şunuň üçin men ýene bir ýerde ýene ýokarda oturum aç. Oturum açny basamyz. Sizlerem işinin ekrana ekgemeli sizlerem. Osoň silen etmeli sizler bir ýerde ýeni hesap oluştur. Ýeni hesap oluştura basmaly sizler şurada ýene. Ýeni hesaba açganlaryňyzdan keyin işini etip e-postany ýazyp, şifreni ýazyp girip bilesizler. A men hesapym bolgany üçin işörden dogry girip bilemem. Hesapyňyzy içine girgenden keyin bir ýerde ana sayfa, profil bilgileri, etkilim, etkilendirmem, sonuçlarym, işin zatlar bolady. Hemme zatlaryňyz kapdalda ýazylady. Osoň ine şu ýerde ine haýsyna gatnaşgan bolsaňyzla şu ýerde ýazylady ine mysal üçin bahasy 70 TL ine. Kaýt taryhlary degenliğin, haýsy kilometre kaç gatnaşjakyň, neçe kilometrla ba olsun. Kayıt tamamlandı dedi. İnşi kayıt tamamlandı degeni bilet aldın hasap. Bilet algan bozan kayıt tamamlandı dep yazады. Beyaz çetinde tükendi dedi. Tükendi degeni bilet kutardı degeni, bilet yok degeni buna. Misal üçün nişetip bilet almalı. Bilet almak üçün şurada kayıt olunu basasla yine yine kategori dedi. Kategori yine misal üçün 15 kilometre değerli. 15 kilometre derece derece dedi. Derece bundan neçe minuta gep bilesen. İlk kez yine misal üçün. Olsun 120 TL yine. Abi yerden olsun giyimin yazasan. Misal üçün qaysı futbolkeni giyedin bolsan X large mı medium mu ne uzat mı? X large değerli misal üçün. Devamlı basamız. Devamlı baskandan keyin yine şurada açıklama dedi. Adet birim ücret toplam 120 TL yine. İndirim kuponu gir dedi. İndirim kuponu bilinmən ne olduğunu. Şunun üçün yine ödeme dedi. Ödemeni basasla. Onayla. Osoň yine 120 TL peşin ad soyadını yazasan kart bilgilerini giresen işte gönder dedi. Gönderesen ödeysen işinde etip. Kart bilgilerin degeni kartını üstünde kartınızı üstünde yazıladığın nomerini giresle Başlangyç taryhy, bitiş taryhyny girersiz. Onsoň kartny arkasynda nomer bolady. Şu nomerini gelip töläp bilersizler. Indi bile dollar köpdür, bilmi dollar üçin aýtyp oturtman. Onsoň marafona bir Üç gün, dört gün kalanda sizlere soobşeniýe geledi telefonyňyza. Spor Istanbuldan Merhaba Atabek Palyazow. Istanbulyň iň reňkli koşusy üçin ýaryş kitleriňizi almaý unutmaýyňyz diýdi. Kit dagytym noktalary diýdi. Kit dagytym noktalary on üçünji maýysda Spor Istanbul Genel müdürligi diýdi. Genel müdürligi ondan ondan beşe çenli baryp alyp bilersiz. 14 maýysda jumartesi diýdi. Üsküdarda, Üsküdar meýdanynda alyp bilersen diýdi. Ondan 7 geçe işçiydi eken. A şundan inem. Onda ine meni bir gün soobşeniýem geldi. Topkapy İstanbul Genel Müdürliginden baryp kitlerim almaly. Kanunda birgelikde getemiz, alamyz. Anunda getdik. Ine metrodan çykandan soň ine metro Topkapy çykandan keyin ine zaten ýazylyp durdy bu ýerde Istanbul border. Bu ýaka ýetmeli dep görkezip goýupdy. Kanunda şaga ýetemiz. Ine işi ýaňky metronyň ýanyndan dogry gaýtsaňyzda ine şu ýerde ine. Istanbul Büyükşehir Belediyesi Fatih Spor Kompleksi. Şunýerak ine şu ýerde ine. Kit dağıtymam şu ýerde. Bärlerde kit dağıtym üçin bähe gitdik. Bizlerem indi şoka gitemiz. Şetemiz başga. Başga ilajymyz barmy? İsim sizde? Atabek Palyazow. Atabek. Ne onun? Tamam. İleriden çanta alacaksın. Tamam, sağ olun. Ee, bir zat aldyk, nomer. İleriden indi çanta alamyz. Elleden sümkemiz kaldy indi. Sümkemizi alamyz şuradan. Selamünaleyküm. Sağ olun. Tamam bitti değil mi? Bu kadar. Tamam sağ ol. Kitimizi hem aldyk ine sümkemizi. Indi dalşi. İstanbul'u koşuyoruz. Şunýerak bir zat görünemi? Görünmemi ölümden dan şunýerak. Birazrak düşündirip öteyim berinem. Ine şu ýerde ine Spor İstanbul kit dağıtymy şu ýerde ýapyp durdy. Ana görgenleriňizi içanda hemme zat. Indi kany birgelikde no kitni içinde nola bar, nola ýok göremiz. Ine sümkemize şunnin bire nomer men o zat koýulady. İşte şunnin sümke ine. Indi içindekilerini göremiz. Bu nomerimiz. Şunun yine. Bir yerden hem şunun bir zat bar nomerimiz hem 1069 eken nomerimiz. Bu da köwşe dakylady. Köwşe dakylady. Niçe zatdan finişten zatdan 5 kilometre 10 kilometreden ötdüňmi ötmediňmi şuny görkezedi bu zat sistemde. Şunýerak. Onsoň bu ýerde futbolkamiz bar. Futbolkamiz hem ýüzüni İstanbul'a koşuyorum. Ýüzüni futbolka eken. Başga nowa göremiz. Nowa bu ýerde. Oho. Çok reklama. Bu gerek miydi? Bu da mı gerek miydi? Bu da mı işte düşüneyim bir reklama diyeyim bir zaten. Iň çotki zatlana birisi boýag. Şundan boýag ine. Özi boýagly marafon bolany üçin hobby boýasy. Nim boýagymyz bu. Başga ne bar? Başga birem şu bar eken boldy. Iň ýagşysy şu ýerde şu zat gerekli aslanly boýag. Häzir sen. Oňa muňa süýkeýsen, zat etesen, özüňe boýusan, zat etesen, şuny boýa. Iň ýagşysy şuny. Kagan zaty gerekmidi deseň hem bolady. Bugünkü videomuz şöreçedi yine şularny düşündirmekedi. Erteň emes bir gün Xuda xalasa marafon birgelikde ýügüremiz. Birgelikde sizlerem göresizler işletip ýügüremiz. Ýügürip bilememmi, ýügürip bilinmemmi, ýarty ýolda kalyp gitememmi. Hemmesini birgelikde ýügürip ötemiz. Xuda xalasa birazrak geçirak çykar endi videosy. Bolgandanam sizlere görkezemen. Yine şunun gözlerinize yaxşı qarang. Həmişə gidin like basmakны, kanalımıza abone olmakны yaddan çıkarmanglar. Özlerinize yaxşı qaranglar. Sağaman yürüngler. Anında getdik yürüşmə.